Ayaz babamyz batyp, kän bergili galypdyr. Zatlar gymmat bolansoň, kredit pul alypdyr. Garpamyk şaýat dolup, milyon ýarym alypdyr. Zaloga pul tapmansoň, keyiklerini goýupdyr. İşläp üzjek ekeni, jana dözjek ekeni, uly kiçi hemmäňe sowgat düzjek ekeni. Ýöne ol iş tapmandyr, kredidini yapmandyr, iýlen günden utanyp, külwesinden çykmandyr. 5 panatdan pul ýygynan, kredidini yapalyň, Ayaz baba batmasyn, bir alajyn tapalyň. Täze ýylyňyz gutly bolsun.